Супер, супер. Отлично. Здравствуйте, здравствуйте всем. Так, Ахметжан Гайрат это принимает отыр. Так, ну что, hormatly Vertere компанияның партнерлары. Şuun kızımımız yörüte tääri sabıçılar var arada geçirecek olduk. Temamız şol. Şuun biz üç olup непосредственно men Tağındırdı Rövşen kompaniyanın brilliant dereceli partneri, Kudrat Davletov kompaniyanın brilliant dereceli partneri, ну и соответственно bizim звездочкамыз, bizim yıldızımız, yalpılapçık duran, hemmemizin govur yani söyleyen liderimiz, Krasny Brilliant 3 karat Aygül Pelvanova biz bilen. Давайте üçüp garşalalın. Reaksiyalarını koyun hormatly partnerler. Эммәңеде салам. Супер, супер, молодцы. Готовы. Тюлемы, тюлемы. Обожаю, когда партнеры начинают ставить реакции, показывают, что они видят нас, слышат нас, что они готовы выслушать всю информацию, да? Смотрите, какие все молодцы. Тюлемы, тюлемы, готовы. Ага, молодцы, молодцы, супер. Айгүл, Qowmyagdaýlaňa hemmäňize salam. biz size как раз и бриллиант. Hormatly liderimiz hökmünde. Конечно же, birinci söz size berýär. Hemmesem Mhm. dinleýär, hemmesem görýär. Super, Mm. вон все ставят Çok реакции, отлично. sag bolun hemmäňize köp sag bolun. Gowy iştilýärmi? Ýa-da normallamy? Да-да-да, все отлично, слышно, видно, супер. Mhm. Naş mahalamyny täze biziň kampaniýamyzyň şu mahalcygymny zatdan elen duşukdan çykdym ýa-da biziň kampaniýamyzyň zatlaryna gatnaşasy gelýänlerken, tak što başyndan gyzyklanyp uradylar. Öz partnerlerimiz. Nesip bolsa söýdelýäňiz hemmämiz aýyň dekabryň 20-sine 21-ine biziň kampaniýamyzy uly forum geçýär, uly meropриятиýamyz bolýar. Heme täze bayramçylygyny geçirýär, hemem biziň mm, ýylyň jemleýän forumymyz. Bu forumda, bu sabyýçada size nämeler garaşýar? Men sizem hemmeňizi şol sabyýça çagyrmaga, çakylyk üçin geldim. 6-njy güni ofisde geçirdik. Täze gurtdyň ofisyna zala adamlar sygmady, gyzyklanýan adamlar, hemme podrob informasiýany biletelýän adamlar köpelle. Şoň üçin Zoom'da size adamlara köp informasiýany aýtmak üçin hem nähile täze bilen bolýanlygyny, näme garaşýanlygyny, siziň näme üçin şol sabyýçada bolmalydygyňyzy size aýdyp bermek üçin hemen men şu taýda bolaýmaly diýen karar bermemiz üçin biz efire çykdyk. Ana men Rövşen hemem Kudrat ikisini men birländim. Nesip gatnaşyp beren hemme sabyýçalarda bolup etişlere ýeten adamlar bilelikde sizde şol çakylygy etmäne şu Zoom'y organizowasiýa etdik. Näme edem özüňiz bilýäňiz. Taýyk Vertere kampaniýasyna kim ösmek üçin, kim azatlyk üçin, kim gowy pullar gazanmak üçin, kim priznaniýalar almak üçin geldi. Kim şu zatlar üçin geldi. Han bir ýürüçükleňizi ýa bir reaksiýaçyklaňyzy uradyňany kim priznaniýa üçin, kim ösüş üçin, kim durmuşyny ýitgetmek üçin,
kim bu yukarı derecedeki pullar kazanmak için geldi. Aha. Benim gülküsüm tuttu yaştaydı. Tügüleme, malatsı, görýäňim mi? Ene, dereden her kim şu taýyk bir maksat bilen geldi. Ýöne, teredim, dedim, öňkü durmuşyňyz bir aýra, dogry gerek. Öň bir durmuşda ýaşap ýörseňiz. Siz şu tak geleňizde näme diýip durmuşyňyzy üýtgetmek üçin geldiňiz. Öýde diwanla ýatan ýerimde, telewizor görüp ay bolaberteräň partnýor boldum meniň. Indi men durmuşym üýtgärdi. Diwan aýajaňyz galdyryp ýatsaňyz, durmuşyňyz üýtgärmi? Hı? Üýtgemez, конечно, üýtgemez. Yok, конечно, oğulcan. Hiç zat üýtgemez. Sebäbi, siz durmuşyňyzda bir zat üýtgetjek bolsaňyz, ýokman, turatda bir üýtgeşik hereketler etmeli. Öňkü jeýsdiýaňyz bilen, öňkü pikiriňiz bilen, öňkü durmuş obrazy alyp barşyňyz bilen durmuşyňyzy üýtgetmek isleýän bolsaňyz, onda siz ýalňyşýaňyz. Siz bärik gelen soňuz birinji bilen size durmuşyňyzy üýtgetmek üçin näme etmeli? Sizin özüňiz biziň önümlümimiz iýmeli, önümlümimiz iýip jan saglaňyzy, energiýaňyzy toplamaly. Ondan soň bolsa näme etmeli? Biziň okuwlarymyzy, bilimlerimizi almaly. Okuw bilimleri almak üçin näme etmeli? Hökman zoratda kampaniýalarda bolup geçýän okuwlara gatnaşmaly, kampaniýany geçirýän sabyçylaryna gatnaşmaly, kampaniýany geçirýän ulu bayramçylyklaryna gatnaşmaly, motivasiýa almaly. Prosta öýde oturan ýerimde hiç zat bolany. Şoň üçinem bertere kampaniýasy gat ýokary derejede forumlar geçirýär, gat ýokary derejede bayramçylyklar geçirýär. Eýa mene 2 ýylyň dowamyny öňkü partnýorlarym gatnaşyp ýörendirler, görýäntiňiz özüňiz olar gatnaşyp dawat şey edelim. Kim Aa, bir bu? munçuk ruhsat berseňiz, şutaýda bir azajyk Aha. düşünýärlik we adamlarda hormatly adamlar, adam san çäklendirilmedik. Girjek adamlar arkaýyn girip bilýärler. Şu wagt girip bilen oklar adam san köpüldük bolanokmy diýenler bar. Zapisam bolar конечно же adamlarym girip bilýär. İnternetlerini barlasınlar, VPN'lerini öçürsünler. Sebäbi adam san çäklendirilmedik, arkaýyn girip bilýäňiz. Yüzden geçýär amakal käbirlen internetde ötüşäk her hil ýagdaý bolýar. İkinji haýyşym, hormatly partnýorlar. Hemmämizem şu tak gelemizde ýygnaga gelen ýaly gelýärsa, käbir aýal maşgala ýörýte bedenýärler, prическа, her hilini. Mysal üçin men özüme bagyşlaň bolyn, her gezek Zoom'a çykamda hökman suratda owadan giyilmeli, pikir edýän tärsizin öňüňize çykyş etmeli. Çykyş etmekden beterim meni adamlar görmeli, görenlerde näme pikir ederler diýip birinji pikirim bar da. Şoň esasyna da hemmäňiz ullukkan haýyş. Şu wagt görýärmi her kim kamerany açyp başlady. Düşündiler öýdýän näme etjek bolýar, aýtjak bolýanym. Gayrat edin, kameralarınız yakın hemmäňiz. Energiýa paýlaşalyň, energiýa alış-salyş edeliň. Yaman Men beri gowy götürüm. ana aýur genji beri gotyr. Menem Paylaýat. berjek. Paýlaşalyň da näme üçin edeňiz o? Biz с удовольствием hemişe şunu paýlaşmak üçin edilýär da. Bir-birimizi görsek hasam duýgu köpelýär. Energiýa alsaňyz näle gowy bolýar? Şoň üçin hemmäňiz ullukkan haýyş, gaýrat edin, ýakyn kameralaryňyz görüneliň, bir-birimizi göreliň. Ene şunça adamyň içine bar ýogon sananyjyk ýakdy. Так, давайте активнаштралиň. Ага, молодцы, включайте камеры, давайте видеть друг друга. Поэтому adam san çäklendirilmedik, girjek adamlar arkaýyn girip bilýärler. Şoň üçin давайте garaşýas. Aýlyk gelince bagyşlaň sözüňiz böldüm. Bir azyjyk düşündireýin diýdim. Söz sizden. Ene ýa-da näme diýip başladym. Biziň öň kuşmatky şu Zoom'da oturanlardan içinde biziň öňkü sabyçylarymyzda ene Tomasda bolly sabyçymy Anatoly Trof geldi.
Ulu sabyçylarymyz bede 2 tapar bolýar. Biri awgustda, birem dekabr aýyna ýylyň jemlenşi bolup gitýär. Yani awgustda kim bilir öňküräkler gelen geçen ýyl täze ýylyň ýyl jemleýiji forumuna hem-de banketine gatnaşanlar bardyr belki içinizde. Tede şoluň organizasiýa edilşi, tede nähilek bir reaksiýalaryny goýberýär. Sağladyňyzmy? Nähile göwnüň ýadrady. Sözleňiz bilen belki ýazyp bilersiň. Bir reaksiýalaryňyzy göreli. Siz üçin nähile geçdi? Aha, bayramçylyk. Sebäbi biziň kampaniýamyzyň Artyk Muratowyň ýolbaşçylyk etmegine biziň çorn birlän liderimiz, meň nastanýygym, biziň hemmämiziň nastanýygymyz Artyk Muratow bir zat organizasiýa edenni ýolbaşçylyk atynda gurnaýan hemme çärelerimiz iň ýokary derejede bolup geçýär. Onuň gurnaýan çärelerini, ýagny sabyçylaryna bolup peçetleýänsiz şu baranymdaky, meselem baranymdaky aýgul bolup çykamda şol aýgul bolup men iýdima men açyk gaýdyp bilemok. Men powmysly men başga emosiýalarda, başga duýguda, başga müşdenýede şolar ýalak çykyp gitýän. Şoň üçinem sabyçylara gatnaşmak biziň beýnimizi, biziň müşdenýamizi sebäbi Artyk Muratowyň bir hemiş aýdan bir sözi bar. Baýlyk pullan başlananok baýlyk biziň ilki kellämizde başlanýar. Kellämizde şo baýlygy emele getirmek üçinem, döretmek üçinem ilki bilen bir näme etmeli? Bir kampaniýanyň gurnaýan nimme çärelerini sabyçysyna gatnaşyp şo taýda özümiziň düşünjämizi, dünýä garaýşymyzy ýetgetmeli. Sebäbi bu biznes adamçylyk gatnaşygynyň biznesi. Bu biznes yürekden ýürege barýan biznes. Şoň üçinem men nähile gaýsam kam aňrymdan joşup dur. Beýle bir sabyçylaryny gowarýan şu bizde sabyçy Artyk Muratow bir sabyçy gurnaýar diýseler, kökman bir geçen saparkadan üýt göşüp bir kelläňe ýadyňa oýuňa düşmedip bir üýt göşüp daplar gurnalýandygynyň alamaty bolýar. Daşy Ama şu iň jagaş bolmalyny pamit galy öwrügenjeni öňki ýylyň top liderlere berilen oýunjak ýadyňyza düşýän bolsa. ana şol oýunjak meňe beýimde Aw. dur. Ana Rучная geçen работа. ýyly Teredin rучная mu работа ütköşdirler. paýlandy. Aw. Ana şol Neujeli mende top de lider bar. bolup şolar ýaly ütköşük zat alasyňyz gelenok. Конечно, hemme kişi Menara üns verirler, hemme me partnyorlara. Это hiç kili söz yok. Padarkalarım verilýär. Внимание da berilýär da ýöne diýjek bolýanym şu jagaş kiçike da dar çağılarım dünýäň bededik ýolkany çağılyň birinji soru haka ber teran ortada goýgun diýip durlar. Hawa. hakyky. Meniň be her ýyl kolaj etýärse, näme? Kolaj желаний. Karta желаний? Karta Hawa. желаний. Şo karta желаниямyň ortarysyna sallam durdy bir ýylda. Şo ýanky priglашение. Aşağı priglашение dogry gerer. Hawa. Ýanlakydy. Şo ikisi bileje, şo üstünden bir ýyllap açykdyrdy. Nesip bolsa şo taýda arzulamada da ýetdim. Men nesip bolsa enne ödüm. Haça şo organizasiýasyna gatnaşýanam ýöne. Ente men üçin şo taýda gizlin edilýän zatlar bar. Bizi nämeler garaşýar şu sabyçyda? Hormatly partnyorlar, köp gurlap oturmaýan häzir ýydymdaky partnyorlara da söz berjek, ýöňe sabyçylara gatnaşan adamlar. Artyk Muratowyň Vertere kampaniýasyny partnyorlar üçin, öz partnyorlar üçin gurnaýan sabyçysyna bize birinji bilen güýçlüside top liderlerden, ýagny içinde menemme top liderlerden okuwlar garaşýar. Iň birinji hemmemde gerek zatlar. История üspählaryň case'leri garaşa top liderleriň hakykata praktikada nähile bolup üstünlikleri ýeterli barada istoriýalary üspähleri görürsen. Bu taýda deňi taý bolmadyk banket, Novogodny banket, bir antraksida düşýär. Antraksida aýyllar, pingvinler, birin ota dress kodumda. Kstati,
birinci güni dress kodumuz ýaşyl, ak, göýnek. Aýyň 20-sine ak, ýaşyl sitiştat edip bilersiňiz. Diňe aga meýip bilersiňiz, diňe ýaşyla meýip bilersiňiz. Sitiştat etdi. Takak biz antraksida düşýärmiz üçin ak renk, serебристый renk, hemem mitade köýnekler, kostyumlar dikent bilersiňiz. Kreativ dedim. Her kim bir-birinden ütköşük bolsun, ütköşük obrazlara giren, kostyumlar edin, это приветствуется. Belki hem en gowy kostyumy soňra da almaňyz mümkin. Rada çıkaraşdym diýär. Men neme aýbol kıyajakla şogun, ha? Taga meňden dursa goňraşyna ary Edip durarna. Kvalifikatsiya yapmadık bilen öňüne durup, binniki de yapar ýaly derna. Şoň üçin hem ene kreativ dedim. En owadan eşiklerge gelen gyýylar şow programmy gurnalýan o taýda sizin üçin nakrybat ediljek stoluň üstüne jeýleler ütköşük nakrybat ederler. Gurnalýan şow programmy ömrüňizde belki hem birinji gezek şolar ýalakda görüp gitmeňiz mümkin. Gaty ütköşük ýokary derejede banket gurnalyp otyr. O taýdaky gurnalýan datlary şowun içine baraňyzda siz özüňiz skaska düşen ýalak bolarsyňyz, çagalyga gaýtyp gelersiňiz. Çagalyk bizim hemmämiz näçe ýaşymyzda bolsagam çagalyk ýüregimizde dur. Ýürek hissesini garranyp diýerse şon ýalak bizim özümiz ulakan adamlar bolsagam hemmämiz hem ýüregimizde çaga, ýürekde çaga obrazmyzdyr ýa. Şoň üçin hem belki bir näçe wagtlyk biz şo taýda banketiň dowamyny çagalamyza gaýtyp geler. Şoň üçin hem akşam banket akşamyna gat ütköşük sürprizler garaşýa. Hatda biziň şo taýda tordumydan gyýylar sürprizli tort. Şoň üçin hem geçen ýyl bir ütköşük görnüşde boldy tordumyz. Kimiň ýadyna düşýär geçen ýylky tort? Arzuw edip kim aldy şo tortdan öz paýyny? Geçen ýyl täze ýyla gatnaşandyňyz barmy? Men aldym. Owol, Ruşen. Ana. Şonu eden arzuwlaňyz hasyl boldy berem. Kimiň arzuwy hasyl boldy, kiminki bolmadan arzuw bolanlardan plus koýaňany. Her kim arzuw edip aldy öz paýyny. Men arzuwym boldy. Daşy artykmyjy bilenem boldy. Ana görýärmi? Ana şolar ýalap arzuwlaňyzy hasyl etken sürprizli gaty ütköşük. Daşy biziň nowagodny ýolkamyzyň özü sürprizli. Anan ýaňymy? Nowagodny ýolka gaty ütköşük. Siz şo nowagodny ýolkamyzdaky aljak sürprizimden siz şokda bolarsyňyz. Ene şolar ýalap. Ondan daşlary bizim ertesi güni nagrajdenie bolar. Nagrajdenie, признание. Krasny daroşkadan ýörärsiňiz. Krasny daroşkada hemme derejä alanlar özüniň znaçoklaryny alarlar. Granatdan başlap, granatlar bir ütköşükde adalarlar, rubinlar, ondan izumrutlar, sapirlar, hersi özüniň ütköşük znaçoklaryny, kwalifikasiýanyny, sertifikatlaryny netip bolsa özlerine alyp krasny daroşkadan ýörärler. Kim dereje yapsa, izumrudy, birinji gezek neviçoklar izumrudy yapsaňyz, ele sapiriňiz yapsaňyz, noýabr aýyndan soň partner bolanlar, ili öň dereje alman, häzir izumrud sapir ýapmasalar, göni puçovkaňyzy alyp bilýäňiz. Tak što oňa da starat edin, puçovka alyp gitmek mümkinçilikleriniz bar. Hemem bar. Aygul, sesin yetip gelýär. Nähile gaýdan. Kimiň haýsy derejede näme sogat aljagy belli däl. Prosta siz edin, hereket edin, işsiň haýsydyr bolsa biriňiz sodatlar almaňyz mümkin. Şeýle bir
üýtgeçik sürprizler garaşýar. Men häzir özüm näçe zatlara garaşanam bolsam, gatnaşanam bolsam, organizasiýon işlerine gatnaşýanam bolsam, men çüýnem üýtgeçik zatlara garaşyp ýatyr. Sizi çüýün bolsa, wapşe üýtgeçik zatlara garaşýar. Şoň çüýnem men size näme diýeň, şolar ýaly zatlara başyňdan geçirmek üçin şu emosiýalary artyk Muratowyň hemişe bir aýdýan sözleri bar. Iň soňunda biziň ahir bir gün gitmeli günümüz gelip ýetenne biziň o dünýä ýanymyz bilen pulam alyp gidemizok, jaýam alyp gidemizok, maşynam hiç zada alyp gidemok. Biz şu taýda başymyzdan geçiren emosiýalar alyp gitýär. Biz-de şu sabyýça gatnaşan adamlara şeýle bir emosiýalary söz berýär-de. Siz geleňizde 20 sene bir adammy girersiniz, 21-ne çykyp gideňizde düýbünden başga pikirdäki adamlar bolup gidersiňiz. Şoň üçinem sürprizlara, bayramçylyk, şatlyk, şowkun, tanslara şeýle bir täzeli, pozitivde garşylap, iň esasy adam şu sabyýça gatnaşan adam hökman rost üst kommunikasiýa derejede müşdeniýe boýunça da dahot boýunça da hökman toratda ösjek adamlar gelerler. Şoň üçinem her biriňiz kaşmaň aşagyna puluňyz ýygnamaň danyn dilesi belli biýmy özüňiz üçin şolar ýaly gowdatlary özüňize sowgat edin. Biz bolsa size hemme gowdatlary görkezmäge taýýar, hemmeňizi şu sabyýçamyzy 20-20 boljak sabyýça çagyrýan. Aňrymda şeýle bir joş gelen nädip beýan etjegimi bilemokda joşgyny sebäbi meni iskuşeňede boljak zatlarda. Şoň üçinem hormatly partnerler, näçe özüňizden komandaňyz alyp gelseňiz, şonça da ýokary ösüşler size garaşýar. Bir özüňizi motivasiýa almana gelmeňizde, öz komandalaryňyza alyp gelen motivasiýa bermäni. Sebäbi sizin komandaňyzyň ösmegi bilen tüzetýäňiz, sizin durmuşyňyz üýtgemek bilen öz komandaňyzdaky adamlaryň durmuşyny üýtgetýäňiz. Biziň bu etap maksadymyz näme? Adamlaryň durmuşyny gowluga tarap üýtgetmek. Eger de şol adam isleýän bolsa, her bir durmuşyny gowluga tarap üýtgep, arzularyna, öňüne goýan maksatlaryna ýetmek üçin hereket etmäne taýýar adamlaryň her biriňizi biz 20-20 dekabrda 20-nji ýylyň geçirjek forumda çagyrýan. Hemmeňizi hoş gördük. Komandaňyz bilen üýşüp gelin. Ine meni häzir bir azajyk gepedildi oturmaýyn. Soňundan ýene-de bir Röwşen bilen Gudradyň olaryň öz menden bir zat eşdersiňiz, Gudratdan bir hile eşdersiňiz, şo bir zat aýtmagym mümkin. Röwşenden bir zat eşdersiňiz, her kimiň aýdyşyndan ýüregiňizde bir zat jünk bolar. Şoň üçin ünser o spikerlerden dinlen. Bularym biziň organizasiýon işleminde hemişe gatnaşan aktiv birläşiklerimiz. Bularyň garaýşynda näme bar? Olary dinlen. Mene häzirlikçe sözü size berýän. Dinleňizde köp sag bolun. Dosto, aýl gençe köp sag bolun. Taňar arkasyn süýjü sözler bilen bir topar priýatny, bir ýürege ýakyn zatlar aýdyp berdiňiz. Ya uverin hemme partnerler şonu halanlar, häzir reaksiýalar goýsalar görür semmämiz ha. Tak, 119 sana adam başlaýda. Haýsyňyz gidýäňiz sabyýça. Hawa, şonu aýtjak. Kim gidýän bolsa plusiklaryňyzy okuradyňany plusik goýun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, tüwleme. Näçe adam getirýäňiz? Näçe adam getirýäňiz? 26, 27. Короче, вы все молодцы. Хеммесем гидян ялла. Умницы. Готовы.
Так, ну что, наш дорогой бриллиант, Кудрат Давлетов. Это вы что-то делаете с экраном? Я мен burada batıptım. Так, давайте Benim hemmemiz emosiyalardan karşı yana alalım. başaratları batıp başladın mı? Hormatly компания, бриллиант dereceli партнерimiz. Sağ Наш ol Bahattin. дорогой Кудрат Давлетов. Дорогой мой друг, söz size. Hemmeňize salam. Hemmeňize şular ýaly ahşam hoş gördük. Owa tööleme gaty ýarky ýüzler görýäs. Owa hemmekimem aktiwinje nimedipdir ekranlaryny açyp başlapdyr. O Owa dışa bak hemmete maçsa vapşa gowuljak bolyn. Şu ýolnukda adamyň 10 tane adamjy açyk dur. Galalar gillenýär bir hili. ay bir tarapdan gidenem gowur aýtmaýyn men geçende kamerasyny açdyrdym benim. Yok, Owa mesele yok. Я с тобой согласен. Есть такие люди, которые düşünenoklar, nire düşünün. Я согласен. Olam уже vara bagışlı olin. Şolong nastavnikleri var. Şolar düşündürmeliler. Yine bir ayden men şu takçıkımda da даже duhimim tepyan ol. Ananayın. Şu telefonun ilk geçmese de yani men özüm duyana. Men любой adamım bagışı olin geynen na bir vidi durklar hemme diğerine olonna özünü yaman uverin duya. Nire çıksa da. Şoň üçin emmäňizde maslahat berýän. Şu Zoom'a geleňizdir, как будто ýygynaga gelen ýaly, üýşüp bir ýerde oturan ýaly diýip hasap edin. Şoň üçin gowy geýniňem, görüniňem, duham sepin, garab diýişiňem ýuwun hemme zat edip taýanlap çykdyr oturuň şeýdem. yo Röşen sana krasavçıklar sana. O söz bilen beyan edip Zayımla, olmuyor. zayımla, zayımla Kudratcan. Mene Sizde ne öwrenýärdi da? tonduruyor. O Давай, дорогой mой, ne söz size. diyeceğim? İlk ölen hemmeýize salam. Dawaýçy birazjyk biziň nimeni göreli. Kim nirden geldi? Haýsy vilayetden? Dawaýçy посмотрим. Kim haýsy vilayetden? Aşgabat, Chatda yazsaňyz. Mary, Aşgabat. Mari. Şöyle mana. Вот наш материк. Да, Шрус, Ашхабад, arkada Бакта, ama tuğulama. arkada ama. Ova Mari, Lebap, вот. Tölemene goşuluşýarlar. Hemme kim goşuluşýarlar. Aha. Maşallah. Balkan. Вот наша карта. Gördüňmi? Ene. Rapunzel diye Görşüňiz ýa adını gördün mü? Rapunzel Ha? var ki aramızda. Rapunzel bardır. Biziň önümleri iýen, ondan kosmetikamyzy ulanýan hemmekim Rapunzeldir. Röşen, ýaşardyjydyr. Кстати, вот, Кудрат, очень хорошую тему задел. Буквально недавно ben bir kursdaşymyň doglan güni boldy. Marda. И, чтобы Aha. düşünýärlik, 5 vilayetden kursdaşlar üýtdi da. Bir ullukanca doglan güni belledi. Ey anan ayağım, bir hili utanywam gitdim ama düşünmedim. Her kim ýanyma algaýa, dost nirde saçyk ektirdiň ay? Dost haçyk ektirdiň ay? Bar gumun çekaýyn diýär, näme ektirdi? Dost öňküden gowa saçyň ýaman gowy demedipdir. Nirde ektirdiň diýip durlar. Diňe? К чему веду? Результат нашего дорогого Результат. геля, наших коллагенов, гидрат коллагена, günne çalyan, hemmäňizde de maslahat berýän. Geylerin özlerinem çalýanna. Şoň üçin eger şon ýaly maňa diýen bolsa, men özüme dogry aýtsam duýamok. Ýöne daşynla adamlar meni haçan ber görmedikler. Gönü şol замечание etdiler. Замечание de del даже, я не знаю, это больше комплимент, да, наверное. Ora olsan Vektera ekip berdi diýdim, dogry aýtdym. Super. Maňa da söz gezek gören üçin köp sag bolun. Aýgül Perwana, sizem dinledik. Gaty emosionalny, gaty gowurly aýdýaňyz şeýle. Biz disýsin wara şol Aýgül gelnejagyň liderlerimiziň artygyň diýen zatlar boýunça hereket edýäs we elimizden geldigiçe hiç bir sabytyany gaçyrmajak bolýas. Maksimal derecede gatnaşaly, maksimal derecede gatnaşýasa, maksimal derecede
uçası dediýäs, eger bir wezipe zat koysalar, ne Röşen hem şoňalak, men hem şoňalak maksimal derejede gatnaşyp hemme sabyçyda bolasamyz gelýär. Umuman men äze gurrun beresim gelýän zat şular ýalak bir zat. İçinizde davat men şeyde sorayım. Yani soradım. Kim haysi velayetten dedim. Hem kim yazdı köp sağ gördük. Hem velayetten bardı. Indi men üç köşüre soracak. Kim profesyonel bolası gelýär şol işte. Profesyonel diýmek, sitivikde profesyonel diýmek. Bul uje girdejisi gatty aňyrbaş bolýar. Uje millionerler ýalak. Ýa-da reaksiýalar gitdi men tööleme. Menem bolasym gelýär. Profesional bolasy gelýänleriň iň esasy nemesi, häsiýetleri bolýar. Şu profesional sertifikatlaryň häsiýetleri bolýar. Men şolar barada biraz gurrun bereýin. Ondan soň netijäni özüňiz çykaryn. Sebäbi profesional bolmagyň käbir başarnyklary bolmaly. Düşünün, başarnyklary bir başarýan iş bolmaly. Mysal üçin, обычный сетевик, endi sitewik dällärni bar, ýaňy bir kampaniýa gelen adam, ýaňy bir zatlar näme edip ýören düşünmän, ýaňy bir önüm ip, ýaňy bir adamlarla zatlar bilen gürleşip başlayan adamlar, bular entäk öğrenci, bular entäk profesional däl. Ýöne şu täze başlanlaram iň başda näme diýär? Başda önüm iýe. Hemmekim önüm iýendir adorda. Mysal üçin bize gowurup iýes günde iýes önümleri. Önüm iýe we geçen hemme adama ýanyndan kim geçse geçäsin, şular ýalak önüm maslahat berýär. Dogry. Indi önüm iýmek, önüm maslahat bermek bul bu işte edilen işler. Ya da misal üçün ofise gelmek, okullara katnaşmak, bu işte edilen işler. Yöne profesyonallar onun daşında yeni de bir başarılıklığı var. Profesyonallar sabytya satıp oňarýar. Olar profesyonallar sabytyalara partnerlerini getirip oňarýar. Düşündüňiz? Indi içinizde kim maksimal rost isleýän bolsa, kim maksimal girdej aljak diýse şu biznesden, onda hökmany suratda sabytya satyp oňar. Näme diýen men? Bir professionala aýyp bolýar. Eger diňe öz gatnaşsa sabytya, ýöne ýekaja bir partneram getirmese gata aýyp bolýar. Düşündüňiz? Näme üçin? Sebäbi näme eşiden kulak deň bolmaz, gören göz bilen diýär türkmen, bilýärmi? Şol görmek gerek. Bu sabytyalary diňe görmek gerek. Diňe görýän. Geçen ýyl täze ýylyň men ýa gözledim, hemme ýerini gözledim, kompýuteri, telefonu gözledim, tapmadym da sabytyalardan videolar aslında taýynak goýjakdym. Geçen ýyl täze ýyl sabytyasyndan Goýer başta diýsen goýereň Gudratçan. bam sende. Всё своё ношу с собой, дорогой мой. Mena var gadgetler zatlar täzelen soň var tapmadym. Nirde Mesele yok. galyny aldyrdym şu gözek. Ты пока Umuman рассказывай, я aýdymda тебе скажу, когда буду готов, и goýersin. boldy ana gördüňmi? Röşen ana özüne nimetdi. Kak zadanya aldy, sağ olsun. Size sabıçadan fragmentler görkezler geçen ýyldan. Men ýadyma düşýär, geçen ýyl täze ýylda banket boldy. Banketde gaty ütköşüp bir zatlar boldy. Näme mysal üçin Ayaz ağa Şamelekde patologdan geldi. Yokardan geldi. Yokardan sallanıp geldi. Bir sebep diýär. Kaçaymasın diýärse. Meni aldyraýan o ara bir hilik beýik da Şameleň nemesi beýik. Ondan galy berse Jet Maroz geldi, zat etdi. Ondan şampansk atışlyk boldy. Ondan başta Röşen ablid ettiler. Şampanski soň menem şo taýda tans edip ýordum. Menem ablid ettiler. Polny şampanski ýuwunduk. Röşen canım menem Rewşeni abrid polny etmediler, Rewşeni suwa düşürdüler, şo taýda şampanska. Şol göwnýadym da jol. hemme kim var näme diýär şampanski atdy adam var Röşene bakterýa Röşen atdyrýar. А ты помнишь, почему maňa attyrdylar? Yok. Men daşyna çykdym. Aslında menem şonu atmalydym. Aha. Men daşyna bolansoň meni tapmadylar. Tutuş zal gyýgar Rewşen. Menem daşyna dun biri gele, "Agam sen Rewşen däme o? Sen çagyrýarlar oý" diýen diýär. Menem bak, ay bolak girdim, onuň artyk ortada dursunuz.
Röwşendik Ha. gygyra orta barýançam giýje aldyň dem men saňa diýip başladylar da onuň. Garaz şolar ýaly ne забываемый zattар bolýar. Umuman aýtjak bolýan zadym, şo görüp dursaň, gatnaşyp dursaň, uje dogan ýaly bolup gidýär. Biziň aslında kompaniýa, Vertera kompaniýa her welaýatdan, her ýurtdan adamlary birikdirýär. Siz ýeke del, siz ýanyňyz del, şonu duýmak üçin hatça bar, şolar ýa sabyçylary gelmedi. Biz mysal üçin gidýäs, beýlek sabyçylary da gidýäs Moskvadaky, o daşa ýurtda geçirilen sabyçylara zatlara gidýäs welin, aňarda da görýäs da, aňarda Bolgariýadan gelýärler, o Azerbaýjandan gelip durlar, o Gruziýadan gelip durlar, her ýurtlardan gelýärler welin ara bir hilek göwnüň açylýar. Sen diňe Türkmenistan dälle işläp duran, şonum görýär. Umuman aýdanda вообще sabyçy baryp bir görmek uje göwnüň joşdurýar. Kompaniýa bolan garaýşyny, kompaniýa bolan näme diýende şo dayanjyň ütködýär. Bir hilek вообще ütködýär. Ondan kayın libo ýere gidende uje diňeje önüm barady gurlan oktanym bara sabyçylardan şoňalak her kimde bara telefonda bar dämi? Sabyçylardan video görkezýär. Uje videonu görkezýär, adamlar seredýär, beh bulara da вообще go zat diýadanym bar, heveslenýär. Düşündiňiz? To есть biz aslında diňe sabyçy satamyz oktanym bar, şo sabyçydan momentleri alyp momentleri, ondan soň momentlary täzelden ýeniden satýas. Düşündiňiz? Ine professional setiwiklaryň başaraýmaly zatlarynyň biri şol. Yoksam ne hilek bolýar? Yoksam обычно bolýar, yani обычно hilek, обычно adamlar gelýärler ofisa, oturýarlar, okuw dinleýärler, hä diýärler, dinleýärler, hä diýärler. Adam getirýärler. Dordam esasy işimiz şola, adamlar bilen işleşmek, okuwlar öwrenmek, kompaniýany go tanamak, marketing plany öwrenmek dordam esasy işlerimiziň biri şol. Ondan diňeje işe gelip giden ýalat da, diňe işe gelýär, gidýär. Üýtgeýän hiç sat ýok, durmuşynda hiç sat bolanokda sabyçy bolmasa. Düşündiňizmi? Ot sabyçy bolýar welin bar bir hilek uje iň esasy ýarky atçenyklarda, mysal üçin ine tort görýär, tort. Обычно tort bolsa, tortyň yüzünde izüminka bolýar, izüminka yüz jazyna bir klubnikajyk, ýa-da bir süýje bir özüniň bir aýratyn bir nemesi bolýar. Ana şo aýratyn nemesi şo kompaniýanyň sabyçy diýen zat. Düşündiňiz? Gaty bir nemede sabyçy diýen zadyň bar, bir sabyçylar diňe gatnaşan düşünýärmi? Biz häzir nähilek bolup gitdik. Oşu diňe günümüz bar, ofisden ofisa däýärlerim bar, bir hilek sabyçydan bolup barýar. Näme üçin sen intak häli ýakynda intak noýabrda intak Brian geçen ok Moskvadaky sabyçydan geldi. Onuň emosiýasy bir başga, indi nesip bolsa Türkmenistanda geçiriljek sabyçylarymyzyň emosiýasy bir başga bolýar. Biz şoňa uje polностью göwnümiz ýetdi, gözümüz ýetdi. Şonuň üçin вообще aýtjak bolýan zadym şol. Sabyçy diýen zadymyz kompaniýada bir näme diýin? İşläp duran bir mexanizmiň ýaglap duran ýalak bolýar. Şeýip aýdaýyn. Näme mysal getirjegimi bilemok. Hemme kim tortyň izüminkasyny ýesi gelýär, ana hak söz. Her kim tortyň iň süýji ýeriniň ýesi gelýär, iň süýji ýeri sabyçylarda bolýar. Ezizler, şonu düşünün. Näme üçin ösýäňiz? Näme üçin derejä ýapýaňyz? Näme üçin illeri granat bolýar, rubin bolýaňyz, izumrut bolýaňyz? Egerde siz gutlanmajak bolsaňyz, şonuň gutlugyny, alkyşyny almajak bolsaňyz, bir hilek bar, şol çiğ gidýär, bir hilek neme galýar bilýäňizmi? Bir näme diýen bir zat ýetmedik ýalak bolup galýar. Ondan haçanda ne şeýip aýdaýyn, seredin. Ne häzir biziň sabyçýamyz plus minus 2000 manat ýalak bahasy bar. Indi tak baha barada tak hiç kim misal görläňok, men ýoş-ýoşda size bahasyny aýdaýyn. Sebäbi 2000 manat näme berilýär bärde? 2000 manat ilki bilen ulokan grandiozny brilliantlardan, zatlardan tälim almak üçin ähli welaýatlardan, zatlardan üýşüp, goýja okuw geçirilýär. Okuwdan soň Новогодний банкет bolýar, bu gezek indi röşeni gowy edip
O yours şampanska täzelden o indi röşanyň ýanyna goşulsajaklar hem bolar. O nesip bolsa o şolar ýalak gaty gyzykly, padarkaly, sürprizli zatly bir banket bolýar. Banketden soň 21 gün uje seremoniya nagраждения bolýar. Uje derejelere ýetenler şol 20-si güni sabytya gatnaşanlary 21 güni gutlanýar şolar. Ana şolar ýalak bir neme bolýar? Umuman aýtjak bolýan zadym näme? Egerde siz sabytylary gelip nime alsaňyz, näme şo gutlansaňyz, mysal üçin granat top gutlansaňyz, hatça bir granat top gutlansaňyz, indiki sabytya çelli şonuň lezzetini duýan adam indiki sabytya çelli hökmany suratda men hatça bir rubinçik bolmasam bolanok diýip oturýar. Düşündiňiz? Indi siz pikir edin. Indi özüňizden pikir edin. Eziz professionallar özüňiz pikir edin. Neçe köp komandaňyzdan kwalifikasiýa yapan adamlary getirip bilseňiz, şonça da bara indiki sabytya bular uje ösmek bilen bolýar. Düşündiňiz? Ana bize pastayanny aýy genç aýdýar da, näme diýär? Sabytyadan sabytya rost bolýar diýär. Bu ýöne ýerde sen bara bir içinde arman galyp gidýär. İçinde arman bolýar da, ey men şu geze gutlanman galmynmay, zatmay diýip bar oturýan. Ondan näme derece bolsa, eger bara misal alaly, gaty bir beýik derece diýen, çorunu bir lamp bolanmasam, indiki sabytya has beýik derece çykyp bolmazmy ka diýip şonu ala dedip o şoň uğrunda haýda bolýar. Umuman aýdanda sabytýanyň plusslarynyň biri şol. Siz şu sabytýa gelip bir gutluk, keçecek bir gutluk alsaňyz, bolha gutluk almadyň diýeli. Ne misal üçin diýeli, men prosta gatnaşyp görjek, meniň tak derejem ýok, zadym ýok diýeniz bara misal üçin bizde komandamda bada şoňalak men sabytýa adamlar getirjek bolýan entek geçen ýyl täze ýylly gaty kiçiden men komandam, wapşe kiçidi. Ondan yel 3 adam getirip bildim. 3 adamçık, 3 adamcık getirdim. Şolaryň biri äzir nesip bolsa inşallah äzir safir derecede partnerimiz var Gurşat. Şo Gurşatcan görde prosta partner, prosta otir, hemme kim gutlanýar, zat edilýär. Bu berde otirda çepek çalýar, otir. Wahay edip niyet edýär, adam pahy bar, niyet edýär. Menem şeýle gutlanarym kam, menem şeýle ýörerim kam şu krasyn dalaşkada. Maňa da şu güllerden bererlermi ka diýip hemme kim niyet edýär. Düşündiňiz? Ondan şo jaz ýerde oturanjy ýerinden oturup uşa niyet edipdir da, şo gyjazny ýam safir derejede näçe sapar gutlandy. Indi safirden hem beýik derece uşa birliant, uşa bilýär, uşa sabytya gelmeli, значит, näme etmeli? Birliant etmeli. Uşa birliant etmek üçin haýdynýar. Düşündiňiz? Любой adamam sabytyadan sabytya ösýär. Bu ýöne ýere gepler. Indi misal alaly, misal alaly. Prosta o merjen hökman. Ana hiçoklara gatnaşyp bilýär. Indi seredin mysal aldy. Indi siz geldiňiz, bilet aldyňyz. Indi az biletler oşa taýin bolar. 2000 manat bilet aldyňyz. Ýöne siz partner, ýöne siz ýöne ýere partner. Entek siz bar, ütköşük bir derejaňyz ýok, sadyňyz ýok. 2000 manat bilet aldyňyz. Ýöne seri diýen golin bar, entek sabytça 5 gün bar. Dogry dämi? Daway men 5 günde näme edip bilerkem? Han men 5 günde bir derece edebilmezmi kam? Şo 2000 manat çıkaralma göre bir krasyn daroşkada ýörep gutluk alyp bilmezmi kam diýip neme diýär? Nasiba gelmedi boraýda. Düşündiňiz? Uje 5 güniň içinde siz derece edip bilýär. Sen wara granat diýen derece wapşe kyn der. Prosta iksana klubnik ýetiştirdiň, uje sen granat bolýar. Uje getirmäni adamlaryň bolýar. Geçen ýyllarda da biz adamlar bar, bir hile aýdyp bilem zoktuk, gelýärmi, sabytya diýip aýtmana bir hil dilimizden baranok da häzir uje Hudaýa şükür näçe sabytyalara, näçe adamlara getire bir hilek neme dipdiris, öwrenşipdiris da ne Hudaýa şükür häzir her sabytya getirip bildigimizden adam getirýäs komandamda. Sen näme gördük? Men näme gördüm? Sabytyalarda näme gördüm? Adamlar действительно var şol sabytyalardan ösýänini gördüm. Täsirlenýärler. Nähile täsirlenýärler? Indi men galmalymy şol nemede näme şo sahna çykman, nemede oturup galmalymy, men zritellerin arasynda galmalymy diýen namys edýär adam.
Hatta var sabyçe näme diýär? Sabyçe derece oturýar da sabyçeda. Safirlara öňräkde oturýar. O izumrutlar biraz izräkde, rubinler has izräkde, kanatlar, partnerler izde oturmaly bolýar da. Onuň izde oturýanlarym bolýar men şu sabyçany bir göreýindik gelýärler. Onda izde oturanlar var, oturýardan namys etgidýär. Näme namys edýärler? Biz näme namys etdik? O sabyça bar ýa bolýar, şeýdip o vizual ýalarda öňü. Onun öňü var şey ekran goýýarlar bilen telefonu jet çykarýarlar öňü. Janyň alyp gidýär. Gürjek bolýan şey o taýyp kelläň diýen bu taýyp kelläň diýen izde oturýarsyň da namys etip gidýän bilen. Ondan aýdýan wahay diýen janyň ene men indikide diýen bir lamp bolup geljek öňde oturjak. Öňdäki stolda oturjak diýip namys edýän şol höwesiň şol nimeň bir hilak näme şo gaharyňa eden özüňe beren sözüň bar, şonu amal aşyrýar. Diýäňmi? Umuman aýdanda sabyçy sizi hemme taraplayın östürýär. Nädip östürýär? Birinciden höwes berip höwes tarapyndan östürýär, ondan janyň alyp namys tarapdan hem ösýär da, şoňa iki taraplayın ösýär da. Umuman aýdanda sabyçy çykarylýan pul bu aslında çykdyjy däl. Bu sizin biznese goýýan investisiýaňyz. Sizin biznesinizin ösmegini, sizin profesional bolmagyňyzy özüňiz isleýän bolsaňyz, onda lüboy sabyçy haçanda nirde çäre bolsa, nirde kompaniýa näme geçirýän bolsa, şo taýa gatnaşmany özüňize söz berin. Ana şonda siz profesional bolup ýetişýäňiz biznes. Ana şonda hakyky profesional ýetişýär. Ene şu ýerde brilliantlar bar. Safirler var. Doğru değil mi? Şu yerde katnaşıp oturun hemme brilliantlar, safirler. Şolardan sorak gören. Siz ne edip östünüz? Nece çäre gördünüz deyip sorak gören. Han davay men şu wat chatda sorayım. Kim nece sabyçysyna katnaşyp gördü? Özüňizden sanak görün, ondan sanını yazın. Ve diňe sanını yazmaň, näme zat? Ýanyna derejäňizi yazın. Misal üçin 2 sabyçy gatnaşyp gördüm Rubin men. Misal üçin 5 sabyçy gatnaşyp gördüm Brilliant men. Şolar ýalak ýanynda sanyny ýazyn. Mine men şeýdip ýazaýyn. Dawaýçy birazjyk chatda işläri siziň bilen. Paka videonu goýberayermi? Paka sen videonu Böyle goýber. böyle sabyçylardan goýberber diýjek bolanlar. Goýber. Mesela 2 sanak sabyçy uje izumrutny. 2 derece ýok diýe çeperjan. Wahay sana täsir etmedimi? Ne bu videolar bady mende Röşen. Haça goýa şunu. Onu görsünler. O 3 sanak uje izumrut. Çekanok ödýän bar bir gowur kazanok. Görmek men bir zat etip göreyim. Yo mende bu videolar mende bar. Men aslında kompýuterden goýaýyn. Men aslında täze ýyly gözledim. Imen täze ýyly mesele ýok, o da bar. Imen täze ýyly gözledim men. Şoň üçin neme dedim? Täze ýylyň aýratynlykda roly ýokdur. Onu men Roly ýok. Roly ýok. Onu men başga çeýdip görkezgelýän. Nesip bolsa Rahimjan, ne görýän? Birçe sabyçy gatnaşdy, uje izumu tolk gelmäni niýet etdi, gördüňizmi? Şolar ýalak daýna. Görnýärmi? Ekran görünýär şu an. Telefon görünýär. Вот наш новогодний. Ine новогодний. Так, новогодний. Ne misal üçün başlaýar. What a wonderful world. Oh, yeah. Я могу сказать одно хорошее, прекрасное, красивое слово. Мне доверяете? Вертолеты, с наступающим! Estilýär, görnýär, gowy. Görünýär. Ana ýygyryply momenty. Мы тебя заждались! Ana Ded Moroz görýär mana. Ýokardan düşýär da. Я подарки забыл.
пустыню, через горы Adam ki zabıl ya. капитан. С Новым годом поздравляю. Будьте радостны, друзья. Bu От bankettir. души. Bizler bu banket. Ava, bu akşamki banket. Ne de yankı tort di yani. И вперед в 2025 год! Aha, ne tort. Yaman itkaş tort da var. Her kim şeydi böyle cığın alıp iyi ya. Aa, İlk желание загадать и, конечно же, o. Успеха! katı kızıklı geçti. O sağ olur Röşen canlara. Görközüp. O так Görközüp bildik чуть-чуть momentleri. просто. Aa, sağ Röwşen ol. biziň algaýan, Röwşen kim algaýan ýerimiz. Ýa-da İkimizin ol yok ha. Maha şon videodan vermedi hiç kim. Вот хороший момент с форума со следующего дня. Ne etesin? Mutlu günlerine zarının aynı. Yine o şu Krasın Daroşka gördünüz değil mi? Şu Krasın Daroşka'da yürümek özü bir zat. Aa, Edir Novo God sağ var olun, sağ olun. daýdamyzda hoşulur ýaly. Yine paka var ya, sen video koyançan neseret ne hilek sapşeýler yazdylar görýärmi ne? Super, İki çaýra super. gatnaşypdyr, izumrut torupdurlar ne? İki sanasyna gatnaşdym diye Rubin diýene. İki izumrut ne? Üç sabyçy Rubin. Hawa namys edýän diye çeperja. İki sabyçy gatnaşyp derece etmendir. Hawa indi şo gördüňiz däl, üçüncüsine gatnaşyň. Hawa çeper näçe üçüncüsine gatnaşmaň? Has wara bir içiň beter ýanmaly. Hawa ana şonda adam ösýärdi. Käbir adamlaryň ösmegi üçin ya beter içi ýanmaly, ya beter höweslenmeli. Düşünýärmi? Her adam her hillek ýoldan ösýär. Şonu ýatdan çykarmaly da. Ine üçüne gatnaşdym diýen şördene nesip bolsa tak 2 gün boldy diye ýazlanma ýam granat bolup Allah ýol berse gelýände Cemaljan garaşýas granat bolup gelin. O sizem gutlaly, sizem garşylaly. Ana şolar ýalar. Umman aýdanda sabyçy diýen sabyçy diýen zadymyz bul bir instrument. Şonu ýatdan çykarmaly da. Nähilek instrument video alýar, mysal üçin Röşeniň telefonda geçen ýyl täzirlen videolar bar. Mende flashkalarda bir ýerde ýaty, men tapyp ýetişmedim şu wagt bara. Men ötünç soraýan. Ýöne umman aýdanda Lüboy bir nimede, bir duşukda, zatda, dostlaryň, jorlaryň, zatlaryň ol bul bolýar, bir bahana bolýar. Adamlar bilen gürleşmäne bahana bolan wagtynda alyp prosta açyk görkezýän da neseret şoň alak zat boldy. O ine şolar alak zat boldy diýip telefonyny açyk görkezýän şol instrument ulanmaly. Siz wara berýänje ine elementarny şo çykarýan puluňyz 2000 manat gözüňize urlakanlyk görünýändir. Ýöne 2000 manat üçin bur topar zat bolmadan otaydy. Gatur zatlar gornalan. Biz elementarny wara ine Edir Moskwa şo diýär. summa var daýdanda Gudratjan. Boşa Aha, filmlerde 2000 manat eta simwoliski summa adamlar. Siz aha. bagışsan bolin ol summa hiç tat ýapanok. Düşünüň bir da. Umman var, ene biz misal üçin daşyrda gidýäs, daşyrda da sabyçylar bolýar, kompaniýa sabyçylar bolýar. O baranymızda o kompaniýa sabyçylary hem biletli bolýar. Şo taýyp baranymızda var, biz tölek girýäs, näçe gizeta bolmadym diýene 4-5 manat alýarlar. O her gezek sabyçylary 4 manat, o 5 manat alyp pul alýarlar. Hatça men bir zat aýtjak, prosta var, bir sözüm ýok. Artyk Kakabaý üçin gurulmaçylygyna sözüm ýok. Ne üçin gataňyr baş edýär. O pulumy degýän artygy bilen deger ýaly edýär. O wapşe bir söz çykmaz ýaly edýär. O gep söz bolmaz ýaly et taşlaýar da. Ondan aňyrda daşarutda görýän sabyçylarymyzda biz barýas, diňe sabyçy görýäs, diňe çykyşlar görýäs. O kawat ajam oturup gaýdýas. İşsat imen, o Ýöne nahar yaman gowy inside alyp gaýdýas her ýerdekden. O ýöne hökmany suratda özümize gerek maglumatlary, özümize gerek täzelikleri, nädip komanda bilen işlemek barada zatlara da hem informasiýalar alyp gaýdýas. Aç bolsa. Bu edil Ýöne aç geden ýerime da ýok.
Kudrat çüçüt Endi preuveliçивает. ya o Gen görmeň, Просто da. Orsiýadyň sabytyýasy bilen Türkmenistandaki sabytyýaň tapawyn aýdýan. Ya bärde Конечно, oňa söz ýok. Türkmenistanda o artyk muradyf bar, hemişe aňyr baş edip saçak edýär. 2 günläp o gat aňyr başlaçak bolar. Şoň üçin bilet alsaňyz birden çölegi ýmäne zat etmäne puluňyz galmasa birden şo derece soňky puluňyz bolsa-da 3 günläp 4 günläp suwda gezeriň, diňe suw içip gezeriň. Sebäbi şol ödenýär şol. Ýöne Kudrat, sabyçylar birden çykdy. aýtyp bolýan nekäçe minit mümkin mi Kudrat? Hakyky Aha, liderler, hakyky lider, hakyky ötmek aha. isleýän adam suw bilen Mhm. çöregüýe ýöne şu sabyçyga gatnaşýar. Dogry şol. Bir eşigi parabedik giýe işgeýenok Mhm. üýtgeş ýöne sabyçyga typdyranok. Men hemişe maňa zat bar ýa-da Batuhan bilýäňi-de. Hawa. Bilen derejedäki liderimiz. Men hemişe şoň bir sözüni aýtdy. Şoň hemişe ýadymda galyda biz Suhary bilen ýöreýädik. Aş tuğsuz ýöne hemme pulumyz jeňläp bir sabyçydan galamda okdyk diýen. Onun üçinem näme? Dogry. Ýokary derejelere ýetiripdir, pul baryn gazanypdyr, inähilek okuwlar, bilimler alypdyr. Batuhany näçe dinlätiň gelýär. Näme üçin biz şonu dinlediňçe dinlätimiz gelýär? Sebäbi Batuhan iň soňky pulny öz beýnisini ötürmäni, muşeýesini ütgetmäni, hakyky seçibik bolmak üçin sarp etdi. Şoň üçinem ol hemme zady bilýär. Ene şolar ýalak eden adam hemme zady bilýär. Batuhan paklon saňa şolar ýalak edip gysganman öz bilimini hiç ýyly pulu gysganman sarp edipdir. Şoň üçinem siziňem özüňize ýanky goýun investisiýaňy diýdiň Gudrat. Siziň Hawa. özüňizi, öz biznesiniňizi, öz ötüşiňizi goýan investisiýaňyz şu gün şu iň soňky puluňyz bolsa-da şuňa goýsaňyz ertir kun şopal 10 etde, 100 etde, 1000 etde size iýdine geljek pullar bolup gitýär. Sebäbi Hawa. çykdyjy çykman, girdiýi girenok. Kesmesen gananok. Şoň üçinem Gudratlaryň gaýdanyna goşulýanna şeýter aýda oturýarsyň begim içim seýdip dur, goşulasym gelip goşuldum. Gudazay. Sağ olun. Golluğunuza sağ Şol olun. karalykda Batuhany degdiňiz. Dawaýty şuň şonu gutlalyň. Oguljagy boldy. Hawa. Men häzir Oğul. täzeli geçdim. Hawa Batuhan Batuhanyň Batuhany boldy. Uzak Dawaýty ýaşatyn şuň. Allah'tan Вот, birligi молодцы, bolsun. молодцы. Ay malacy, meni Batuhan gutladyk. Anlaşalar ýalyk. Men sözüm Cemläp Röşen'e beränmi sözi? Indi düşündiňiz Benim näme taýyny sabyçy şey. gelmedi. Röwşen emosiýalaryny. Röwşeniň başdan geçiren emosiýalaryny, o sabyçylarda içinde näme duýgulary geçirdik häzir Röwşen diňläliň. Men Röwşen Röşen ýa-da arada men. sözümden aýtsam bolar. Dost Sözümden barda. aýtsam bolar Röşen arada. Näme? Birinji gezek birinji sabyçy gelemde geçen ýyl awgustda Röşen aýdym aýdyp berdi. Menem aýdym bu oglana aýdymçydyr zatdyr diýänna. Akazyýetsa şol nemede, şol sabyçyda Röşen birinji gezek aýdym aýdyp beren ekan ha. Düşünýär, şol Ne? derece ütgütdi. Da çüçüt ispravlyça. Barynjy gezek 1000 adamyň öňünde aýdym aýtdym. Onda şoň galy. Hawa. Umuman aýdanda men вообще muň bagşydyr öýtdim. Toy soýýanda diýen bagşydyr öýtdim şo wagty. Akazyýetsa sabyçy üçin taýyndanyp gelip, muň adamyň öňünde birinji gezek şoň alak aýdym aýdypdyr. Näme şol Hawa. adam ütgüdýär. Любой sabyçy adam ütgüdýär. Eger de bara özüňizi lidersk kaçsaňyz zadan açdyrjak diýseniz, misal üçin men özümden aýtdyk, özümden aýtjak. Men maksimal derecede her sabyçyda publikasiýa desim gelýär, goşulşosum gelýär. Elimden gelse
çıkış edesim gelýär. Elinden gelse o ýerinde bu ýerinde sabytçylar hemişe guramaçylyk ulu bolýar-da, ulu çapkynly bolýar. O şo taýdan jogapkärçilik alasym gelýär. Näme üçin? Sen şonda men özümiň rostumy duýýan, şonda men ösýän. Şo her gezek jogapkärçilik alanda bir zat öwrenýän. Her gezek jogapkärçilik alanda bir zat öwrenýän. Her gezek çıkış edende bir zat öwrenýän. Indi içimizde şu ýerde bar, bu topar yetişip gelen liderler var, yetişip gelen nesip bolsa profesional seçilikler var. O şol seçiliklere da hem mäňizde yüzlenýän. Maksimal derejede sabytçyda özüňize birinji goýmaly wezipeňiz näme? Maksimal köp adam getirmek bolmaly. Iň birinji şol. Guramaçylyga kömegiňiz şol. Ulakan kömegiňiz şol. O ikincisi, egerde köp adam uşu getirýän bolsaňyz, uşu mysal üçin Allah jan ak ýol berse, men komandamdan 50 adam getirip otyn şu sabytça. Näme üçin men komandam hemşe aýdýan, sabytça östürýändir diýen. Sabytçalar gatnaşmak hukman diýen. Bolmasa diňe işe gelip giden ýalyk bolýar işimiz. Sitçe marketinge meňizanok. Prosta gelýän ofisa, işlerden birazcık öýge gittiň diýin jaldyň. Ütgemi rutina ütkanok. Sabytça ol uje rutinany ütkedip goýberýär. Şonu siz östürýän zat aslında sabytça. Şo çäreler da şoň üçin maksimal derejede näme üçin adam getiresim gelýär, her gezek özüme çıkış alasım gelýär. Ve şo çıkışlarımda da maksimal derecede öz komandam görsün isleyen, ama sizem şolar ýalyk bolun diýjek bolýan. Şonda rost hemme taraplayın bolýar. Hem jogapkärçilik alyp öwrenersiňiz, hem getiren adamlaryňa selep durýan da olar wagtynda geldimi, wagtynda gitdimi, o yer tap oturdumy, ondan soň nähilek lezzetin alýamy, nastroýeniýasy gowy, hemme taraplayın bir hilek jogapkärçilik bizi östürýär adamlar. O jogapkärçilik näme diýär öň bir biznesmeniň aýdym bir sözü bar. Bir risk, bir hem jogapkärçilik diýär. Şol iki zat adam baýatjak iň esas zatlar diýär. Eger siz baýamak isleýän bolsaňyz, professional bolmak isleýän bolsaňyz, onda jogapkärçilikden gaçmaň. Maksimal derejede komandaňyza aýdyň. Ýogam bolsa, partnýoram bolsa, entek partnyor dälim bolsa bar, özüniň pul ýagdaý ba bolsa, biziň bilen bir diýinçilik görsün, ondan soň görersiň nähili partnyor bolar. Bilýän, şo dereje adam ütkedip bilýändir sabytçalar. Umuman nähili boldy, peýdaly boldymy men diýen zatlarym, men de söz gezegen beren gijem bolup gitdi. Gatykän görledim näme bu gezek. Ничего, Гудrat, все нормально. Көп sağ ol. Sağ olun. Gatıgol sözler aytdyňam. Все очень четко, внятно, понятно, her kim düşünenler diýip umyt edýän. Häzir düşünüşler bar da, ana ýazabam uradylar, aýdyp aýtmakka, malatsy. Ana, супер, супер, супер. Вот, красавчик, Гудrat, большое спасибо. Ну что, söz maňa berilýär, ha? Indi, umuman sabytçylar barada aýdamda. Köpüňe da men istoriýam bilýänsiňiz. Istoriýam ýaşyragam bolsam, uzynragam diýseňim bolýar da. Öň hökümetde işlämsiň. Hökümetde näme, ýani hökümet işgär, bölüm başlyk, müdirlik başlykdan ulul wezipelerde işledim. Emma şey diýin, şolar ýaly durmuş badygyny men bilmedim. Hakykatdan ama aýdýyn, sebäbi näme hökümet taýyr bilen barýan aşam gaýdýan işleýän o gowy söz ýok. Giden işemedýän sen, hemme adam edýän, emma o ýylyň jemi bolsun, ýene bolsun, biri gelip elinden tutup malades, taňryl kazan, bir topar iş etdiň sen diýen adam ýok. Umuman ýok, şo hakykatdan. Bärik geldim bolan, вообще başgaça boldy. Bir çalaja hereket etdiň bolan, Ravşan malades, ty super, her kim çapak çalýar, zat edýär. Näle özüň duýýan? Gyzyl daroşkadan geçmek ol men üçin bagışlan bolan şo momentlerde, şo понятиялар bilen men üçin это было как näle diýin, Gollivudski kinolarda, Gollivudski ýanky ol statuetkalar, atlar, padarka bererler, şolar gyzyl daroşkadan geçýärler, zat diýerler da
şolar ýaly zatlar öýdüp berdim da. Hökümet öz bolşuny gaty gowy, söz ýok. Hökümetde hemme zat bar, hemme uslowiýa bar. Men hökümetden bir topar opyt ýygnadym, hökümetden bir topar tanışlyk ýygnadym da. Emma şu wagt men telekeçi öz başyma haýdap berdim. Umuman aýdamyzda sabyçylar, indi sabyçylar barada aýdamyzda. Men şu tak gelemde aslında men öňürak gelip başladım. Soňundan bizi näme goşdular? Seyda goşuldum. Diňe klient boldum. Iýdim. O seýdiň nämedigini umuman binar näme ýene bir habarym ýokdy. Aýsam şeýle moment geldi da durmuşum şeýle öwürli bolen. Şulan biznes näme biznes ka dip gelip bir öwrünen diýdim. Ýanwar aýdy şuň kuň ýadymda. Biznesiniň görnüşi diýdiler, şeýle düşünürip başlady. Aýuly gelince hemme zat düşünürdi, zat etdi bolen. Indi bolaýsaz men näme etmeli diýdim. Sen sabyça gitmeli diýdim ha. Artykdy. Bah, men sabyça gitmeli. Sabyça bolany näle bolýar? Kompaniýaň 9 ýyldygy. Men şoňa gitmem de näme bol? Sen gitmeden ösmeň. Bah, bolýar, düşündim. Sabyçalarda lider ösýän eken. Men şo sabyçaga gidip, sabyçada özümi gutlatmak üçin 15 günüň içinde sapy derejeni ýapdym. Oňa et, oňalga, alga. Aw izine neden ýalňyşlam kan boldy. Ol ba, hakykatdan amma, onu soň aýratyna kuwlady düşündirip beren, emma men şoňa sapfir bolup gitjek, hemme kişi bilen deň bolup gitjek, men pes bolup gitjek gelip, men 15 günüň içinde onu ýapyp görkezdim. Hemmeňizde de şonu aýtjak bolýarna, niyet niçego невозможно. Hemme de edip bolýar. Sabyçaga gidip gelem soň, dünýä garaşym wapşy ütgedi. Men on ýaly zatdygyň diňe kinolarda, diňe ýanky YouTube'da onunla görýärdim. A men şoň içinde oturdum. O giden show, giden taýlyk, giden adam iş yapýar. Menem şo taýda oturup hedre edip kreslada seyrede oturup. Näme diýme? Ondan soň adam tutup gyzyl daroşkadan ýöredip orta çykardylar, gutladylar, sen malades diýdi. İçim şeýle bir nemetdi. İçimde bilemok, o salut ýarylýar. Şoň ýaly boldy da. Şeýle bir duýgular geçirdim. Ha? Признание etene И Вот ты молодец diýmeli. И şondan soň şol любой события gatnaşaňda zat edeňde, даже şu ine Orsiýada gidilen ştak gidenler barmy ştaýda? Şu soňky события Moskwada. Vietnamdan soň gidildi da. Вот. Даже şonda da kim bar bolan bolsa bilýänler. Brilliant tip bir çykardylar bolyn, az boldy. Anton Anatolyevич, a можно мне повторить tip iklenç gide kılgadym. Kim bilýänler, bilýänler. Men gowy edip çykdym çekdim. Täzen şo gyzyl daroşkadan çykdym da. Täze hakykatdanam şo taýdan geçeňde, şo gyzyl daroşkadan ýöreňde, daş döwrüňdäki adamlar saňa seredip bara. Zawist bilen däl, olar hakyky ak ýürek bilen seredip saňa begenip oturýarlar, düşünýäňizmi? Berde zawist ýok, ýene bir zat ýok. Sen iş etdiňmi? Молодец. Получи своё, да? Al öz priznaniýaň, mesele ýok. Ondan boldum, mesele ýok. Şoň üçin şu sabyçylarda, şu forumlarda mena ullukan maslahat beren hemmeňizde gatnaşmana kiçirak herek edemezseňiz, şu любой forumda, любой sabyçylarda şol aýdylýar. Plusam, конечно же, ýa Gudrodan belli geçdi. Artyk Muradowyň, artyk Kakabaýyň geçirýän forumlary hemmesi biri-birine meňzeş däl. Eta özüçe ütköşük, özüçe bir şeýle подготовленный forumlarda ananaýyn. Men şoň üçin gezdim şo kuchnyada. Näme edilýänini men gördüm. Şo tak sowulýan bagşlanan pullar, şo tak edilýän pikirler, giýje günni ýatman taýlanýan zatlar. Siziň berjek 2000 manatçyk hiç tat. Men aýdaýyn size. Arasda gurrung da. Şoň üçin şol bir köpüňini gysganmaň.
Birinci oçra siz özüňiz düşünýärdiňiz da men köp gurlasym gelenok sagadam уже 1 sagatdan geçip gitdi. Biziň opuşçadymyz ýöne aýtjak bolýan zadym özüňizde bir köpügem gysganmaň hiç gaçanam. Siz şo sabyçylara hem özüňiz hem öz partneriňiz çekin hökman suratda sebäbi sabyçylerde lider dogýar. Ýatdan çykarmaň. Hökman birinden birine bir şu jagaş bir ýerine bir şarygy eýlek oýnady bolýan. Ene sana täze sapfir, täze brilliant, täze karatniklar. Düşünýärmi? Şo jagaş sabyçylar size ösmäne kömek edýär. Так, что-то доңулlu eşdilýän görünýärmi? Все нормально, eşitiliyor. У меня что-то все зависло. Так, ну, kan wagt alyp bermeýin. Sebäbi Aygul Pelwanova, Gyzyl Birliğen, Gyzyl 3 karatymyz tutuş hem informasiýany aýtdy. Ýo дополнил наш дорогой Кудрат Давлетов. Bir giden zada edip berdi, bir giden совет verdi da. Я просто чуть-чуть их дополнил, всё, да. Üç köşük zat aýtmadym mı kam diýen, emma hemmäňizden şu 119 adamdy bolan şu wagt köpüş ýatmany gitdi diýen da. 10 santyk adam. Şoň üçin hemmäňize garaşýan şu sabyçylerde hemmäňiz görürsünmelýär. Sebäbi zoomlara kän giren, zoomlarda köpüňiz görneňiz ok. Опять-таки, повторюсь, камераларыңыз yakmana, hem işe haýyş edýän. Şo bir adamlar görünýär da, galanyňyz yakanyňyz ok. Bilemok, näme üçindir belki. Umuman aýdamyzda. Sabyçyda görürs olar. Olar sabyçyda görürs. Yokman, tutorun sabyçyda, hemmet şeyde. Sen planymı diýip baran ýany. Oňarsaň da özüňiz geliň. Menem şo taýda bardym diýip. Umuman aýdamyzda hemmäňizde sabyçylarda garaşýar. Öňümizdäki sabyçy aýyň 20-20 Şamelekde geçer. Awa. Taýlyk gaty ütköşük taýlanýan Aýgul Pelwanow da aýtdy şo Antarktida tematikada entek bärde hiç kim oňal zat edip görenok. Sizin görjek şowuňyz, sizin görjek şu daşynaky bagyşlan bolyn goýuljak zatlar ýanky как это называется, блин, Кудрат? Näme zat? Senada goýulýar, Scenariýa. bul teatrda näme diýilýär şoňa? Şo Sahnalar. sahnalar. Oşo sahnalar, oşo näme bolýar? Şoňa ýatdan çykardım. Короче, umuman düşündüňiz. Üç köşük zatlar garaşylýar. O atrib ana dekorasiýa, спасибо, Çynarочка, dogry aýtdyň. Şo dekorasiýalar, şo scenalar просто super. Wow. Inşallah men hemmäňize garaşýan, görürsünmelýär. Hemmäňizi şo taýda Garaz täze ýyldan öň, ýa 2025-de egerde şoňa sabyçyda bolmadyk bolsaňyz, täze ýyldan öň 2025 üçin bir zat edip goýup gidiň da, görüp gidiň. Ýa, sen 2025-de iň soňky sabyçy boljak, ondan soň täze ýyl boljak. Hem täze ýyly kampaniýa bilen garşylan bolýanyz şonda. Wertere bilen bilelikde garşylan bolýanyz. 5 vilayatdan hem ýerden adamlar gelip, bilelikde hemme nemeler görünär şo taýda. Hemme krasny brilliantlar, uşu çorny brilliantymyzam ba, beýleki brilliantlar, hemme ýyldızlar. Kim bardy eşitýän bolsaňyz, kimi görýän bolsaňyz şol Telegram kanalda, gruppada kim ýazyp oturan bolsa, kim näme hereket edip oturan bolsa, hemme liderler şo taýda żywy görüp bilýäňiz. Hem prosta görmekde. Şolar bilen dynç almak bir başgadyr. Şol akrujaýada bolmak bir başgadyr. Hani bir görüň. Nesip bolsa hemmäňizem şu çäherede garaşýas. Nesip edenden aýgenice jemläp berseňiz. Ana şuma temmäňde diňledim. Terediň. Her birimiz bir zatlar üçin pulmady gatganamdyk. Materialny
Так, Ayol gelinizidir. İnternet kovdalıycan gelinizim. Internet pesler diye ya burada. Что-то. Более технические неполадки, Дера. Ayol gelince, Bolundan aljak emotsaňyz edin, ömürlük beyni Ayol gelince görünen oğum, gow eşitilen oğum. Так, видимо, aljak emotsaňyz технический... ýa. Prosta energobmen şol meläse eşitip otyr. Sizinki kesili Ayol gelince. Görüp Вот, oturýan inni Kesildi, geldiňiz kesildi. wizaňyzdan kesildi. Şurayın bir minut. Wizaňyzdan kesilenler. Вот. Inni görünýäňiz? Açyldymı? Hawa. Hava açıldı. Tereden bärde tidin aljak emosiýalaryňyz energobmen bolýar. Siz şatlanýar şotaýda begenýär. Hemmämiz güýçli şadýanlyk emosiýasyna bolýar. Bilinmelýär. Beynimizde hemmämizde şo sabyça gidip durka hemmämizde rost gitýär. İçimizde hemmämizde şo ýagdaý şol emosiýalar hemmämizde bolýar. Energiýamy şo taýyň energiýasyny gödüňizde getirýäňizmi? Şol energiýamy bir-birimiz alyp çalışýar. Şoň üçinem men siziň hemmäňizi egerde nirede hereket bolsa, nirede sabyça bolsa движение bar. Движение bar boldy, hereket bar ýerde emosiýa, rost bar ýerinde gazanç bar, ösüş bar. Şoň üçinem sabyça şol atlaň hemmesiniň bolup geçýän ýeri ojagy bolýar. Siz näme hemişe aýtýarlar, egerde siz ýanyňyzda 3 tane idiot bolsa, siz 4-nji idiot. Siziň ýanyňyzda 3 tane millioner bolsa, siz 4-nji diýer. Şoň ýalak siz şu energiýaly adamlar şoň ýalak pozitiv adamlar içinde, üstyan adamlar içinde bolsaňyz, naçedem sizem şolar ýalak pozitiv üstyan adamlaryň biri bolarsyňyz. Şoň üçin men sizi ugabaryp dedem, men sizi priglашать edýän, özüňizem egerde kim özüne şugunlar nastavniklaryna ýututýarlar, hemmäňiz gatnaşyjylar derrejek men gatnaşýan nastavniklaryna suratlaryny uratdylar. Bular bir sürpriziň bir bölejigi. Şoň üçinem hemmäňize garaşýan, özüňize karar berenler, habar edin, biletler alternativ bolsa prodaja çykmaly. Hemmäňize görüşenmede şat. Hemmäňize şu biziň üýtgeşik bolup geçjek forumda garaşýan geljekleri gujak açdyk, hoş gördük. Wagtyňy sarp edip diňlänigde hemmäňize minnetdar. Üýşüp häzir gitýäňizi, öz komandalaryňyzy sabyça gelmene çöpläp ograýaňyz. Men aýtdym. Хемmäňize köp sag bolun. Как всегда, всех обнимаю, люблю, целую. Пока-пока. Sağ ol.